Altynjy jelese Türkmende näme boldy diýmeklik bilen. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem musulman ogullam, bir näçe jelese bäri şu mowzu atly bilenki Türkmene näme boldy diýip bir seri gürrüňleri öz aramyzda gürrüň edip, muzakere edip, bir gawulyklara inşallah taala ýetilmeklik niýetimizde bar. Umumy hemmejeňiziň maksady şi ki türkmen öz adyna, öz abraýyna, öz sylagyna, öz hormatyna gadym taryhda bolşy ýalak 40 ýyl, 50 ýyl munda owal bolşy ýalak Şo zatlar jaýyna gelsin we belki öňküden-de beter türkmen öz musulmançylygyna gaýym durmaklyk musulman doganlarym biziň hemmejigimiziň näme arzuwymyz ýani. Biziň Türkmenistanymyzda jan ýandyrýan adamlar türkmene az däl musulmançylyga çyndan bir dilsuz bir ýüregi ýumşak hamrak Gamhar, gaýgyly adamlar kän. Ýok däl. Türkmeniň awul başdan-a iňki möhüm zat şy, namysymyzyň şu bolup duran ýagdaýyna biz gaty narahat. Köp şuňa narahat adamlar kän. Jawanlardan, ýaşululardan. Maliý taýdan biziň nagadar muşkilatlarymyz bar. Jawanlarymyz nagadar ha etiýada giriftar bolugly. We nagadar ha bikarylar ki biziň öz oba il arasynda görünip duran zatlar bar. We şoňa meňzeş kän muşkilatlar ki biziň öz aramyzda bizi şol çyndan zindigimizi maddy taýdan, ruhy taýdan, fikri taýdan kän narahatidere salyp. Ýöne musulman dogan bir gürrüň bar. Olar iki türkmen iliň düzelmekligini gawarýarlar. Şoň çyndan bir öňki at, abraý, sylag-hormata gelmekligini gawarýarlar, şoň ýekeje birçe ýoly bar. Şondan başga ýol ýok. Men indi munça aýdyp berýän gürrüňim size mukaddematy gürrüň aýdaýyn, ta ki şon bu gije mowzumynyň özi näme, şi muşkilaty maddyny nähili hal etmeli türkmen sährada. Inşallah o gürrüňe-de men bararyn. Bir terhi bar, bir bername bar, men ony on, 15 ýyl mundan boldy öz hetdime görä ýördüpýän. Ýöne gynansak-da bir sürü mewaneler sebäp bolup şo bot kän roşt edenok. Ki bu inşallah men şo terhi, şo bernamany bütin türkmen musulman doganlaryma aýdyp bereýin. Eger şony, şon ol tejribe şoda ýol. Tejribe edilen bernama. Eger şo aýdylyşy ýalak, ýene ondan-da oňa gowrak, käräk pikir edilip, öňküden-de puýa bolmaklygyna zähmet çekilse, set derse şo aýdyljak gürrüň, şo beriljek terh bernama set derse jogap berýär ýöne. Oňa hiç bir şek ýok ýani. Meniň mukaddematy bir si gürrüňler aýdasym gelýär. Eger biz türkmen türkmen diýip türkmende haýsy bir gawulyk görüp geçen türkmeniň taryhynda bir edermenlik, gaýrat, Hawa, bir jomartlyk, bir sahabat bar. Türkmen eger taryhda ady sebt bolupdyr, näme bilen bolupdyr? Din bilen bolupdyr. Allah bilen bolupdyr, pygamber bilen bolupdyr. Şoň şerigata görä bolmaklygy bilen mada hem türkmeniň ady galypdyr. Seljugyly gelip hökümet gurupdyr-da, türkmen seljugyla şola Hudaýa görä bolansoň, Hudaý taala şolara hökümet beripdir. Torkany Osmany gelip Türkiýede Näçe ýüz ýylläp gelip barahym şol türkler şola musulman türkmen doganlarymyzmyşyk şola şola yslama Kurana dina hejaba şerigata paýbent bolanlygy derekli Allatagala şolaň atlaryny belent edipdir musulman dogan we her wagt her zamanda türkmen bolsun başga bir kowumda bolsun bu wagt indi biz türkmen musulmanyny gürrüň edip durus her wagt her zaman haýsy bir millet haýsy bir kowum Dina, yslama, Kurana dogry durmasa, Allah teberek we şo gowmy näme etýär? Ýere urýar musulman dogan. Bir taryhy jümle bar. Bu türkmeniň nejat tapanyny bolýar. Türkmeniň düzelenini bolýar. O türkmen musulman. Ulakan guruşyň biz musulman. Ýöne bir taryhy kepşi hiç wagtda musulmanla yslamy nejat berenak. Belki hemişe şe yslam musulmanlara nejat berer diýýär. Düşündirip bilýärmi aýdýanlarymy? Hiç wagtda yslamy musulmanlara nejat berenak. Belki hemişe şe yslam musulmanlara nejat berdi. Ýani her wagt şe musulman diýip duran adamda. Hudaý, pygamber o dünýe bar diýip duran adamlar yslama görä boldular, Kurana görä boldular, dine görä boldular. Allah Taala olaň arkasy boldy, medetkary boldy. Allah Taala olaň adyny belent etdi. We haýsy bir kowum, haýsy bir millet türkmen bolsun, başga kowum bolsun, eger şu Hudaý bilen pygambere görä bolmasa, Allah olaň arkasyny boşadyp, soram Hudaý tarapyndan hem zelil hal edip goýberýär. Şuň üçin şo tasyny dogrultmaly, ýagny tazamaniki şo wagt dogrulanmasa musulman dogan hiç wagtda dogry bolmaýar. Şuny pygamber aýdypdyr. Pygamberimiziň aýdan sözi bar, Innallaha ýerfa'u bihazal kitabi agwamen. Bişek Allah Taala şu Kuranyň berekedine, Kurana amal eden adamlary, Kurana amal eden kowumlary, milletleri galdyrýar, belent etýär, serbelent etýär, başyny dik etýär, başga milletleri baş etýär diýipdir. We ýeda'u bihi aharin. Olar ise Kurana görä bolmasa, şerigata görä bolmasa, dine görä bolmasa, Allah teberek we teala ýere urýar diýipdir. Pes onda biz ýamaşjadan öňki yzzatymyza, öňki abraýymyza, öňki sylagymyza, öňki hormatymyza eger biz gelmeli bolsak, ýekeje ýol näme? Musulmançylyk, hakyky musulmançylyga görä öwrülmeli. Gözel musulman dogan, açyk aýdaýyn gözel bir nefer bolsun, bir hanybada bolsun, bir näçe däne dogan-gardaş bolup bir haýatda ýaşap ýören bolsun, Bir taýfa bolsun, tadamaniki musulman atly, Hudaý bilen pygambere görä bolmasa, wallahi ýöne ak gün hiç wagtda biz görmeris diýýär. Allah Taala Kuranda açyk aýdyp goýupdyr. Musulmanyň hakynda kanun şi, o kafirler ike kafir bolup gelip ýerler, din diýanat bilen işi ýok, yslam bilen işi ýok, Kuran bilen işi ýok, olar Hudaý Taala şu dünýesini beraýýar. Emma musulman atly tadaman eke şo musulman men diýip, musulmançylygyň ady bilen musulmançylygy men gowurýan diýip, Hudaý bilen pygambere görä bolmasa, hiç wagtda ak gün görüp bermez ýaly. Kim aýdypdyr? Allah Taala aýdypdyr. Allah Taala näme diýýär? Wa men a'rada an zikri fe inne lehu ma'işeten danka. Wa men a'rada an zikri her kimi ki meni Allahyň şerigatyndan ýüz öwürse, Kurandan ýüz öwürse, şerigatdan ýüz öwürse, namazdan ýüz öwürse, näme etjek ýa Allah? Fe inne lehu maişeten danka, bişek oň zendigisi şu dünýede daraň-direň bolar diýýär Allah Tagala. Fikri taýdan, ruhy taýdan, maliý taýdan, hanybadagi taýdan, ijtimaýy taýdan, syýasy taýdan Allah tebarek we taala sen şu dünýede daraň-direň etjek diýipdir. O dünýede näme? Ve nahşuruhu ýewmel kyýameti a'ma, ertir kyýamat gün görden gopanda közi gözi kör gopar diýýär. Lap gözlerime görenak. Şonda heýran galdy, Rabbi lime haşarteni a'ma? Heýran galyp, Ýa Alla, meň gözüm bardy o dünýede. Wa kad kuntu basira, näme diýip meni kör gopardyň, ýa Alla? Meň gözüm bardy diýip aýdanda Alla Tagala näme diýip aýtjak? Hä, hawa sen men musulman diýdiň. Biziň ketabymyz geldi, pygamberimiz geldi, şerigat geldi. Haka görä bolmakly, haky görmekden sen kör bolduň. Bu günki gün gözüň kör bolmaly diýip aýtjak diýýär. O zaman şu taýda musulman dogada äwwelki merhelede her bir musulman äht etmeli. We her bir türkmen baý äht etmeli ki men Olgu bolmaly. Men hanybadam olgu bolmaly. Biz baýda olgu bolmaly ýaly. Geçen gije de men aýtdym ahym. Ol ýaňky o welaýadyň gürrüňi näme? Şo gyz aýtdym ahyna. Gablan ma rast budim, şuma dast budim diýip durdy aňa bilýäň. Hala ma dast şo diýip, şuma milen şo diýip durdy aňa bilýäň. Ýadyňa düşýär aýdan gürrüň. Molla Settaryň gürrüňi. Biz awwal dogurdyk, siz evirdiňiz diýip, siz orakdyňyz diýip durdy welaýatlere. Gablan ma rast budim diýipdir, şuma dast budim diýipdir oňa. Hala ma dast şo diýip, bizi şu indi bize berellik. Şuma milen şo diýipdir diýýär bilýäň. Oňam biz gyşaragly musulman dogan. Tazaman eke biz şo bogada zendigimizi eger dogrultmasak bar ahym, ýani wede biziň musulmançylygymyz şeýle bolmaly. Başgaky kafirler biziň musulmançylygymyzy görüp musulman bolsun. We musulman doganlarymyz biziň musulmanlygymyzy görüp musulmançylyga gaýym bolsun. Olgu adamlar tapylmaklyk gerek, ahundan, molladan, garaçydan, muallemden her bir ters. Şu taýdan ýöne, ýöne şu wagt şu betbagtlyk biziň başymyza geldi, kim getirdi muny näme? Kim getirdi? Hop biz geldik, benamus türkmen, musulman, türkmen men, türkmen men, hiç bir zatdan gorkmaz men diýen kişi bolup, Hudaýdan da gorkmany Toýda, öz toýlamyzda geldik, äkerdun, orup, jal, namyssyz bilen oýun çykardyk. Şu binamyslygy kim etdi? Taýak bilen etdirdilermi? Pyçak bilen etdirdilermi? Näme bilen etdirdiler? Ahun mollamyza duşman bolduk. He? Dinimize duşman bolduk, Kurana duşman bolduk. Bir tarap toý etjek diýip öz namysymyz bilen aňryş binamyslyk oýun çykardyk. Oňam näme boldy? Çeşim çyrany meýdan açylygyldy. Hawa, o tarapdan zyna köpeldi jamamyzda. Getirip bistitiläp arak içdirdik. Ha, toýlamyzda-da tirýek paýladyk. Jawanlarymyzy muhtaç eden kim etdi? Biz etdik. Meşrub-hary kim etdi? Biz etdik. Namysymyz, aýal-oglanymyz zyna mubtala kim etdi? Biz etdik da näme? Kim etdi şony? Zorlap etdirdiler meger şu zatlary. Biz etdik musulman dogan. Özümiz etdik ýani. Otam şo däde musulman dogan. Türkmen men, türkmen men, hiç bir zatdan gorkman men. Hiç kimden gorkman, gorkmaýan Allahdan gorkmaly biz. Biz şerigaty def eyledik. Biz Hudaý Tagalaň haram edip goýan zatlaryny äp-äşgär etmäne durduk. Ondan göňde bir zat, näme diýdi, Syrahatan ile görä bolubermelidir diýdik, bilýäňmi? Dine görä bolmaly diýmedik biz. Halka görä bolubermelidir diýip, Halykdan geçdik. Ile görä bolmaly diýip, dini depeledik. Inälekem, meh, gelse näce dogrulansa dogrulandy. Bagyşlaň-ha bilanysbat, bir kep aýtsam nagadarlaryna ber degermika diýýän. Nagadar jawan oglanlar bar şu wagt, ahun nädä, salymgy tabamyzak diýýär. Her bir gyza barýan murady bar diýýär. Belanysbat, ha, bagyşlaň indi. Muşkili bar diýýär. O bilen arasy barmyşyk. Bir arasy diýip barýaň diýýär. O bilen muşkil barmyşyk. O bilen arasy barmyşyk. Bu bilen gör barmyşyk. O bilen zir barmyşyk diýýär. Saly zat bolanak diýýär. Näme şindi? Kim etdi şuny? Özümiz etdik da. Şu toýlamyzda şu zatlary biz etdik musulman dogan. Şondan toba etmez jawan ogullar. Toý edeýli, gürrüň ýok. Hetmen toýda ahun molla gürrüň bermeli diýen gürrüň ýok. Toý et, namysyňa gaýym bol. Sen iki däne tokly, üç däne tokly ine gurbanlyk alarsyň. Gurbanlyk alamyzda şu gurbanlygy gije ogry alyp gidamany gije nätip daşyna çykýas biz hi? Habardar tark tulka ammaryň gapyny gaýymlap seň namysyň tokly çaý barmy sen şu günki gün? Sen şo namysyňy göbertdiň derýaçaň kenaryna ýene bir zadyň kenaryna bazarda akly kişi akly iş gezip ýörýär şu gün babajan bir sürü zatlar bar ýene bar haýa sebäp bolýar aýdybilemak ýene efteza bolup ýörşümiz biz dogry bolmaly musulman dogan. Ýöne bir gürrüň bar ýöne. Türkmen iliň muşkili musulmançylyk bilen ne? Türkmen il musulman millet. Türkmen mil, türkmen il musulmançylyk söýmände durana. Kuran söýmände durana. Şerigatda söýmände. Türkmen iliň muşkili näme bilýäňmi? Olgu ulamalary tapmak biziň aramyzda kyn bolgy. Çyn hudaýlykly Ulamalar bar, ýok däl, az ýöne. Şony tapmak kyn bolagly, bet emeli, şu labasy ruhanyýetde käneligli, bet ahlagy, ha, bet muamelegi, şu labasy ruhanyýetde käneligli, ozam şo taýdan biziň nagadar jawallamyz, erkekden heleýden, ha, muallemlemiz, täsir kerdenemiz, şoňa meňzeş barahym danyşulamyz, jawan oglanymyz näme bolupdyr bilýäňmi? Arada din görüji tapylygly. Muşkil, ýagny bar. Olar ýeke şu din diýip, diýanat diýip, benam bir rehberany, rus sahaba, hulasa şuňa meňzeş zatlar bar, ortada gelipdi bar ahym, benamy din gelip başlyk bolup geldiler ahym. Şolam mütäessifana ýüzden 80 bäşi olgu däl, belki bet olgu bolguly we şu sebäp bolguly mütäessifana türkmen iliň bir teleke gyzabatyna sebäp bolguly. Ýagny teleke gyzabat Her ýerde, her obada, belli-belli ýerlerde muhlys-muhlys ulamalar ýok däl, bar alhamdulillah. Emma türkmen ilişlerde ulakan bir zat ýalňyşdy. Näme etdi? Ahulla, mollala diýip, hemmesini bir aýagyna sürüp, teleke gyzabat etdiler. Şo teleke gyzabatdan biz toba etmeli. Öten sene men birini kepleşemde, näme diýýär bilýäňmi? Men diýýär, dogry ahun tapmadym diýýär. Kän bet emeli bolupdyr. Kän, asly men algym berenak diýýär. Falan edenak diýýär. Men diýip, kän, kän ahun bilen oturyşyp durdum diýýär. Men sen diýdim, beý diýip aýtma diýdim. Ahun molla diýdim, dogry bir ak köýnek-da. Ha, biziň aramyzda men açyk aýdaýyn, heşdat, heşdat penç derset şolar eke şi derlebasy ruhany bi jamy Türkmenistanda gezip ýärler, şolaryň ýüzden 80 bäşi ol güdä näme diýip, awal bagyşlaň-a tömmeli beripdirler, kelase Kurany bar ahym. Ganymat etse ahun edip goýberipdirler. Kän muşkilatlar şoly döretdiler. Muň awal paýyny aňyna harap etdirler. Emma dersul musulman doganlarym muhlys muhlys ulamalar her ýerde bar. Ulamalaň sylagyny, hormatyny hemmen saklaýly. Emma şo muhlys ulamalar haýsy şäherde, haýsy obada her ýerde bolsa şolara gol berip, şolara el berip, şolaň tälimatynyň aşagynda zendigimizi inşallah ser-saman bermelidir inşallah taala. Mutäessifana Nebet dersedi medarisi Türkmen sähraş dini medreseler bara. Çyn hudaýlykly molla jama täbi bermekden külen agym bolugly. Başaran akla. Wagty kesen sen şu bir adam bir hür hüjre bir hüjre. Hüjre iki mollasy 10 ýyl şoň elinde. On ýyl ha, on ýyl şo bilen ýaşap gezdi. Şu on ýyl ýaşap ýören mollasyny pygambere meňzedibilenak, şerigata meňzedibilenak, aýalynyň hejabyny Bibi Fatyma meňzedip bilenak, Kurana meňzedip bilenak. O gelip erteki gün ony ahun edip jama täl berýärler, ol milleti nämä meňzetmeli hi? Şu on ýyl okydan mollasyny bara hem şerigata görä edibilmäpdir. Gelip bara hem oň jymgada gürrüň berende näme täsir tapylmaly? Menberden gürrüň berende näme täsir tapylmaly? Öz öýündäkini adam edibilmändir ahym. Şu taýa çykyp bolýanma musulman dogan? Ýani külli suratynda ulamalaň gynansakda ýüzden 85-iň bet ulgy bolagly. Ýa siz musulman jawan, muallim, muderris hemme jeňe aýtýan. Şol gazabeti naadylany biz adylany biz naadylany toba etmeli. Ki ahulla diýip aýtýaň-a, şunyň gaty ýalňyş. Ha, şunyň gaty ýalňyş musulman dogan. Ahullaň içinde gawty kän. Az däl ýaly. Dogry o gapdalda ola beter kän. Emma az däl. Her ýerde muhlis ahun, muhlis ulamalar bar elhamdülillah. Şolaň muhlis muhlislary näce bilmän bolsaň gidiň Hanefi mezhebe paýbent bolsa, şerigata paýbent bolsa, şo bilen oturyşyp toýumyzy, ýasymyzy, hawa, merasymlarymyzy, haýsy bir umurat zindigimizi şolaň tälimatynyň elinden aşan inşallah häk etsek dünýä ahyretimiz abat. Men de baraýyn äsli gürrüňe. Gürrüňi şuň üçin ki biz Türkmensährada muşkilatlardan beter kän. Goşuň köpüsi-de fagra barýar, fagr. Pygamber Hudaýa näme diýipdir? Kâdel fakru en yekûne kufra diýipdir. Ýakyn garypçylyk dinden çykarsyn diýipdir-de. Garypçylyk. Näme garypçylygy? Hem maliý garypçylyk, hem ferhengi garypçylyk musulmanlygyň. Garypçylyk bata garypçylyk. Ferhengi garypçylyk-da ol hem garypçylyk. Maliý garypçylyk hem ol hem garypçylyk ýani. Gadym türkmen näme diýipdir bilýäňmi? Aç garynda iman bolmar diýipdir. Aç garynda iman bolmar diýipdir. Bir jawan oglan bir hanawada ki gapdalynda metjit azan çekip nagadyr haja gidip gelende bar. Nagadyr Hudaý diýip berende bar. Emma şolaň eli tutulmasa, şolara residigi bolmasa, şol adamlar din, diýanatdan zatdan näme bolýarlar? Zede bolýarlar musulmanlar. Günüň şoň görübilmäni bäş wagt namazdan el çekäýýär görseň. Metjide-de baryp bilenok. Näme diýip? Şo garyp güni sebäp bolýar. Hem bir tarapdan fagry ferhengi bar, hem bir tarapdan fagry maly bar musulman dogan. Ozam şo taýdan biz eger görýäs aýal-ogullarymyz ha pyrtykal ýamana gitýär, türkmen namyna tejawuz bolýar, nämeden çüri? Garyp güni şoň. Şal ýygmana gitýär, garyp güni şoň. Pamyk ýygmana gitýär, garyp güni şoň. Biz näme edeýli, geleýli, şol musulman doganlarymyzyň elini tutaýly. Beter aňsatjak musulman dogan. Beter aňsatjak ýaly. Bir terhi bar boldy musulman dogan. Men şuny özüm tejribe etdim. Men muny talyban 15 ýyllap bolandyr talyban. Tejribe etdim. We men hem-de ony öz hätimde ýördüp ýän. Men kastym şudy, şuny külli Türkmenistanda awwalda ýördeýin. Ýöne bir tarapdan wehhabişynaslyk oýnar şuny. Şo şu wehhabişynaslyk bar ahym. Bu wehhabiýet teleke zat. Men kabul etdim. Türkmende wehhabiýet barmy? Bar. Hakyky wehhabi barmy? Hakyky wehhabi ýok Türkmenistanda. Ýöne wehhabiýet diýip hulasa bir sili akaýytlar bar ýok däl musulman dogan. Ýöne şo wehhabişynaslar zol o tarapdan bilmeýän Gedemabatdan bir jawan oglan turýar, töhmet urýar. O tarapdan ýene bir töhmet urýar. Bu tarapdan ýene bir töhmet urýar. Şon şu zat ýörejek bolsa, a belki bir näme gerek? Etimat gerek bolýar. Etimat fimabeýn gerek bolýar. Şu ýani şu terhi umury maliýe kimi şu aýtjak bolýan-a. Şu eger ýörjek, ýörtjek bolsaň, şuny awwal başa etimat gerek bolýar. Men şuny awwaldan ýördesim gelip ýa özüm. Şu Gurban şu wehhabişynasa şu etimat etmeklige goýan akla. Şol gybat, şol töhmet, şol tebligat Amanullah Harasy döredip bar ahym, eslen bar ahym. Öýle nauzubilla pygamberyň wagty döndümi? Pygamber Hudaýa wagtynda her näme etdi-de pygamberiň öňüne geçjek bolup bilýäňmi? Ahyr başarmadylar. Ahyrky ýol näme boldy? Mekgäň ýollarynda durmaly, aňyrdan gelýän adama barma şoň ýanyna, şi öwünden gaçyrmaly-ha. Şu boldy bula. Amanullah Harasy döredip, äslen saňa golyny döner. Wa galellezine keferu musulmanyň ahlagy kafirlaryňka meňzeş bolardy. Wa galellezine keferu kafirler aýtdylar Kuran Kuran ýykmaklygyň hakynda dini nabut etjek bolanlarynda her bir ýol oýnadylar. Indi ýol alyp bilen aklar näme etdiler? Ahyrky ýol şu boldy diýýär. Wa galellezine keferu kafirler aýtdylar la tesmeu li hadal Kuran şu Kurana gulak asmaň. Kuranyň özi kepbän şu Kuranyň aýtýanyna gulak asmaň. Welgaw fihi bihudegi şöbhe dörediň. Wehhabi diýiň, gör diýiň, dir diýiň. Wa galellezine keferu la tesmeu li hadal Kur'ani welgaw fihi leallekum taglibun. Şaýat siz piruz bolduňyz. Wa galellezine keferu kafirler aýtdylar diýýär, In hada illa ifkun ýalandan özünden bir döreden zady. Pygamber sallallahu şeý diýýär. In hada illa ifkun iftarahu, başga näme? Wa anahu aleýhi kawmun aharun, başga bir kowum oňa kömekçi bolýar. Kim? Beluşda diýdi indi. Beluşda kömekçi bolýar muňa. Meger Beluç kafyrmy? Meger Beluç hanefi mezhep dälmi? Meger şular şu külli ähli sünneti Eýranda ähli sünnetiň baýdagyny kim galdyrygly? Kim aýdyk? Kim kim galdyrygly? Biz türkmenler galdyrygly ýa Beluşlar galdyrygly? Kim galdyrygly? Boluşlar. Boluşlar galdyrygly dälmi? Seni umyt Beluşa taşlap goýup ýazdym seni. Onuň aýtjak bolýan şu wehhabişynaslar şu bernamany ýörtjek bolsaň etimat gerek. Şu etimady selb etjek bolýar. Özüňkide-de bar arada. Bahylyň bagy gögermer diýipdir. Özüňkide muňa adyny hikmet dakyp duran hemagata nagydyr tebligat, fakat bu-da beýledir, bu şeýledir, tertip bu dädir, gör bu dädir, zir bu dädir diýip, fakat şu bir-biriniň arasynda ihtilaf okladylar. Ta nahaýatan şo bernama dogry ýördibilmän galdy musulman dogan. Gulagyň musulman doganyň özi. Eger şi aýtjak tersim bar-a, şäher-be şäherde bolup başarýar. Oba obada bolup başarýar. Ýörtjek adam ýördüp bilýär. Taýfa taýfada ýörtjek bolsaň başarýar. Öz syrygynyň bolýar da. Kän taýfaň içinde boljak ýa şo wagt ýolmaň hemme taýfasyny üýşürmek kyn. Emma ýolma salýanyň öz içinde bar. Üýşürseň boljak ýaly. Ýol bir obada-da ýörseň boljak. Ýa öz syrgynyň bar, ýolmaň içinde, ýolma taýfaň içinde. Şonuň sen ýörtseň bolýan zat. Ýöne şu bernamany ýörtjek adamlarda üç zat bolmaly, ýogsam bolmaýar musulmanlar. Awal başdan yhlas gerek. Ikilenjiden ahlak gerek. Üçlenjiden etimatsazy etmeli. Men açyklap bereýin. Awal başdan şu bernamany ýörtjek adama yhlas gerek. Sen hudaýlykly bolsun. Hudaý üçin bolsun. Hudaý bilse bolýa diýsin. Halk bilen işi bolmasyn. Tür ýaňky kötükde ýaşap beren wagtym eýni şu bernamany meň öz öýümde başladyk. Men bar, Muhammet Emin ahun Kerem bar, bir näçe sany kötüň jawan oglanlary bar. Hemsaýylar zatly üýşdük. Şo gije men şu bernama şeýle-şeýle bir gowy bernama. Muny başladyk. Men diýdim, aýda men 20 müň tümen berýän diýdim şonda. Her aýda men 20 müň tümen berýän diýdim. Oňam Kerem ahun galyban 50 boýun aldymy, ol falan şeýle boýun aldyk. Soňram aýda 500 berýän-de tapyldy. Ha, aýda 10 müň tümen berýän-de tapyldy, aýda 5 berýän tapyldy. Onsoň bir welwele turdy-la, obada. Oň jawan oglular bir hopugyp geldi. Näme? Amanlahum millet kep çykaryp berdi. Näme kep çykaryp berdi? Näme aňsyna? Şo pul üýşürýäň hawa. O bir özi aljak bolýar, hüjre saljak bolýar. El çek baba men diýdim. Millet näme diýdi? Millet her näme diýsin. Millet Hudaý sebäp gezip ýör. Hudaý hudaýlygy bilen gije-gündiz bendelerine berip dur, Hudaý sögýärler. Hudaýa töhmet urupdyrlar. He? Hudaýa töhmet urmapdyrlar meger. Şol öýde Hudaýyň ogly bar diýipdirler, Hudaýa töhmet da şo. Hudaýyň şerigi bar diýipdirler, Hudaýa töhmet şo. Men Hudaý, Hudaý bolup Hudaýa töhmet urupdyrlar. Pygamber, pygamber bolup pygambere töhmet urupdyrlar. Sen wagty özüň niýetiňden habaryň bar, halk her näme diýsin näme diýsin men. Halkyň maňa haň berjegi näme? Bir aýal berjekdi. Onda täze pullyny berjekler, onda Allaň ýazanyny berjekler men diýdim. Men-ä alyp diýindim, ikilenjini aljak bolup duramak. Millete el çekme, millet kim diýdim. Şeýlemi hawa şeýle. Elhemdülillah ohm näme etdik? Kötükde Onsoň şonda näme etdik? Muny ýörtdük elhemdülillah. Kötüň baýdan baýragyny ew oturdyk. Şol bir adamlar şul işde baş bolmaly, ki mähelle töhmet bolmasyn. Baý bolsun, ynamly adam bolsun. Biz Hajaman ahuny ew oturdyk. Maşyn satyp duran adam, Mesale Sagtymanyýewa obada ynam etýär. Oňa elhemdülillah şo bernamany ew oturyp, awwal başdan hem şony öwe çykyp gitdi şo. Şuny aýtjak boldum wada, yzky gürrüňi soňra aýdan gaçdyrmaýyn. Awwal başdan yhlasly adamlar gerek. Hudaýlykly adamlar gerek. Onuň munuň kefinden mütäessir boljak bolsaň meýdana girip bermezler. Her kim bu puluň ugrunda bile pul gelýär ara. Sen bile Hudaý billa. Sen ýagşylyk edip milletden ýagşylyk hasaba boljak bolsaň bu iş edip bolmaýar. Men ýagşylyk etjek sogap bolsa bolýar. Halk her näme diýse aga meň işim ýok. Maňa iki zat möhüm diýmeli. Imanym, wyždanym. Gije kelläňi ýassyga goýaňda Allah razy bolsun diýip, wyždanda aýaşa goýmapdyrsyň. Boldy. Dünýe gyrylsyn diýip duran adam gerek. Ýogsam ýörtüp bolmaýar musulman. Awal bolsa ahlak gerek. Ikilenjiden, ahlakly adam-da gerek. Hoşberhort adam-da gerek. Edepli, terbiýetli bir il arasynda bir atly, abraýly adamlar öňe gelmeli. We üçlenjiden, şol adamlar iş kökezmeli, etimatsazy etmeli. Millet näme etdi? Iş görmeli bizden. Bozorgi seraser be goftar nist. Ýöne kep, owadan kep her kim kep diýýär ki. Bozorgi seraser be goftar nist, dosed gofte çönin kerdar nist diýýär. Amal kökezmeli. Sen eke şol işde urup düşüp dursuň, şol hop puly sen näme mebna bilen üýşürýärsiň, näme maksat bilen üýşürip ýärsiň, şo taýda sen şu sadagat bilen şo bernamany adamlara iş kökezmeli. Jawan örme taýdan, Gyzlara jehiziýe berme taýdan, danyşweriň elini tutma taýdan, merizlere kömek etme taýdan, gurbanlyk äbermeli taýdan, adada kömekleşmeli taýdan, bärkök garz bermeli taýdan. Şoňa mezeş kän sermaýa üýşýär-ow, kän sermaýa üýşjek inşallah taala. Beşer diýse dogrudyr. Allah taala näme diýýär bolsa? Allah diýseň, çyn hudaýlykda bolsaň, Allah bilen ýol açyk. Ahyryn aýy sure Ankabut bolsa, eger biz şo bolubilsek, Wellezine jahadu fina lenehdiyennahum subulana we innallaha lema'al muhsinin. Allaň wadesi. Wellezine jahadu fina olar ki bizi Allanyň ýolunda zähmet çekýärler, gawulyk össün, diýanet össün, hejap össün, şerigat össün, namaz okaýan köpelsin, halal iýen köpelsin, dogry gezýän köpelsin, ha, diýanet össün diýip zähmet çekýän adamlar. Wellezine jahadu fina olar ki bizi Allanyň ýolunda zähmet çekýärler, näme çekýärler? Lenehdiyennehum subulena biz olary öz ýollarymyza diýipdir kökejik. Hedaýat etjek diýipdirler. Eşref Ali Tahanewi rahmetullahi näme diýýär? Eşref Ali Tahanewi rahmetullahi aleýh biziň ulakanlarymyzdan Hindustanda näme diýýär bilýäňmi? Diniň ýoly diýýär, bir darajyk ýol diýýär, şeýle uzak ýol. Iki gapdala diýýär, bag ekigli ýalak diýýär. Onda bärden gözläňde diýýär, ýol bagly görünýär diýýär. Öňe gitdiňçe açylyp gitýär diýýär. Diniň ýoly şo. Seniň Hudaý diýip şu ba tamamy kembutlar, kutahileri keba, sen Allah diýip öňe gitseň, sen Allah saňa ýol açar. Wellezine jahadu fina olar ki biz Allaň ýolunda zähmet çekýärler. Näme çekýärler? Lenehdiyennehum subulena ýol açjak diýipdir. Bir adam bolýar ýol açýar-da bar özüň gidiber diýýär. Boldum ýok Allah men beýtjek diýipdir. We innallaha leme'al muhsinin. Bişek men Allah set derse şol adamlar bilen diýipdir. Ýöne fakat ýol açma däl. Men Allah seň arkaňda diýipdir bilýäňmi? Nagada ulakan wada. Wa la ýensurannallahu men ýensuru. Hetmin hetmin Allah medet etjek, nusret etjek ol adamlary ki Allaň dinine medet etse diýipdir ýöne. Hetmin hetmin medet etseňiz, oňa men hetmin hetmin medet etjek diýmepdir aga. Hetmin hetmin medet etjek, olar ki Allaň dinine medet etse diýipdir. Bir tarapdan ýeňil şert goýupdyr. Özüniňkini üsti üstüne goýupdyr. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Oňa musulmanyň owal başlanyşy. Yhlasly adam-da gerek, ahlakly adam-da gerek we etimatsazy etmeli, millete iş kökezmek gerek musulman dogan. Hop, näme diýeli indi? Owal başdan ýaňky ardy ýaňky sözüň ardyny geçişi gürrüň. Kim baş bolmaly şul işe? Bir terfdaşy, onça reisini belli diýdi. Murda etimat adamla baş bolmaly. Milletiň bir etimat eden adamlary baş bolmaly. Meň maslahatym şi, ahun molla baş bolmasyn. Nezaret etsin-de. Şon pygamberimiz aýdan kepi bar, Ittaku mewadi'at tuham diýipdir. Töhmet ýerden gaçyň diýipdir pygamberimiz. Has-da sen indi puluň gürrüň gelende töhmet gürrüň kän gelýär-da. Ahun molla ki Hudaý pygamberiniň gürrüňini berýär, şu zatlara baş bolmasyn. Şu elhamdülillah dost oglanlar, men-de başladyma hemkarlyk etýän. Şu wagtda men şoňa-da, size-de hemmejeňe şu wagt, ýagny men täýidiýe bar biziň tarapymyzdan-da. Ine-alekem öten ýyl Akgalada Alhamdulillah musulman dogan Abdulwahap Salah öz çörekhanasy bar zindigi gurgun adam. Öten ýyl ýaňky sil gelende zähmet baryny çekdirdi. Zähmet baryny. O da Etek hajy. Oň bi o tarapdan Marahan Jelil hajy. O da Hajy Hajy Abdulgafar Eminiýan. O bir çyndan bir akylan bir ynamly adamlar şular. Lap ellerine palta alyp, kerki alyp, şo palçykdan palçyga urup, çyndan iş kökediler şo zada. Elhamdülillah şu wagt Abdulwahap Salah başlyklaýyn bir ýa haýriýe açdylar, benamy Tahsin. We elhamdülillah şo şo hyzmat edip gelýärler. Bir defteri boşakat etdiler. O şoför manahym bir hesapdary goýdular. Bu şu suratyny elhamdülillah ýuwaş-ýuwaş şy roşt eder gider. Näme etmeli? Owwal başdan şu başlygy dogry adamdan tikmeli. Bir defteri tikmeli. Ondan soňra şähriňde, obaňda murdy etimat adamlary şol adam öz daşlaryny üýşürmeli. Şoň kabineti, heýeti, müdiriýeti şu üýşmeleňiňki bar, şolda bir etimatly adamlar orta gelmeli. Taki adamlar näme etsin? Etimat edip bilsin. Jelil Hajy Mahyry diýseň, Akgalada gaşyny çytýan ýok. Hajy Abdulgaffar Eminiýan diýseň, gaşyny çytýan adam ýok ol adamda. Hä, şeýlemi diýip aga. Şon ýaly etimat adamlar adamlary öňe getirmeli. Oňa ondan soňra näme etmeli? Ondan soňram bir defter bir ýerini täýin edip, muhtelif jeleseleri ulamalaryň üsti bilen goýmana durmaly. Millete şeýle-şeýle bir däne Heriýe falan atly biz açdyk, başlyk diýim falan, falan falan, ulamalar şuny teşwik etmän duran milleti. O metjitde, ol öýde beýle şeýle, şuny bir şeýle bir menşur, ýazgy ýazýaňmy, ýazgy ýazyň. CD-iň üstünden, CD kindi galyp bardy. Fezaýy mejazydan, fezaýy hakykadan şuny gawy tebligat etmeklik gerek. Ozam ondan soňra her mähelle Bir mähelle ama mähelle näme hamana Gerkelleň mähellesi, Ýolmalaň mähellesi, Tumaşlaň mähellesi. Şo mähellede belli adamlary tapýaň aý falany sen obaň öz mähelläň adamlaryna seň öz taýfaň git sataş gürrüň et näme aga şeýle bir zat iba hawa biz senden tagazamyz şi her aýda näçe kömekdeş bolup biljek. We aýtmaly we-de bir zady belli et ki sen hetmin şony her aýda berip biljek bolduň. Azajygy näçe? Sonra kän berseň-de berarsyň. Eneň haýryna, ataň haýryna. Kyýamatyňdan çürim malahym. Allah Tagala saňa iber diýipdir. Şeýlemi hawa? Näçe berjek? Ha on berjek. 30 berjek, 40 berjek. At zadyny ýazýaň, familini ýazýaň, şmartuhyny ýazyp aýtýaň. Haçan berjek? Maişetide dökjekmi? Ýaranyny dökjekmi ýa serburs aýlyň gelýär, ony-da belli etýärsiň. Hop boldy. Şeýle list tutýarlar şoňa. Oňa-da aýtýarsyň, o-da aý pylany, bermediň diýip yzyna geljek bolup duran adam ýok-ha. Ýörde bir tertip bar, gapyňdan gelip pul alynmaýar seň. Sen at ýazýaň, o adamda nefsde dawasy bar-da sadaka etme bermeklige. Bir zat belli etýäň, boldy samaga. Özüň al, sen men Hudaýyň alnyndaky äht. We hetmin berjek diýip däk etmeli däl. Ýa-da men başardyma görä duran bir wagt adam diýlen bolaýýar. Hop olam gelýärler birden ýaňky at ýazan adamlar gelýärler ýaňky atlaryny näme etýärler? Deftere geçirýärler. Deftere gelýär, ohm peýamresany fezaý mejazy interneti laptopda goýýarsyň kompýuterde. Şoňa hem Excel diýip bir ýeri bar. Bir Excel al hakyt taýyn edip şoň içine tamam atlary şoňa geçirýärsiň. Onam şu suratynda tamam her mähelläň atlary deftere ýazylgy. Hemmesi guşide durmasyn. Şol alahyň guşy näme etýär? Gaçaýar. Suwuň içine atly gitýär. Deftere geçirmeli, derzemniki deftere geçirýärsiň. Şol her mähelläň adamsy öz nämesine geçirsin, guşysyny şol adamyna geçirsin. Hamanowada şeýle tertip şeýle. T, haman, ýagny S orda, S fasile, sadakaň tuşy. Tamam, soňra ertir güne ters etjek bolaňda, SMS iberjek bolanda näme diýýär? Hemme şo sadakaň adamlar bir ýerde gelýär. Düşündirip bilýärmi? Şo meň öz guşymda bar-da. Muftileň adynyň öňüne F fasile ýazylgy. Kümmediňkä men şol kümmede gitjek bolanda näme etýän? Kümmetde maňa kän dosum bar. Onda men şo hemmesiniň öňüne G gümmediň kişi, fasyla. Kümüşleýän Ş fasyla. Onda bir ýere gitjek bolamda, şolaň atlaryny maňa tapypda hemmine Hafyz habar berdi ýalyda maňa. Hemmesine sms berýän aga men palan ýere, palan metjide barjak, geliň men sizi gabul edýän sataşjak, men gürrüňe-de gulak asyň diýen. Gelýärler soň ederdiler. Şu suratynda görä, ýamaşan ogurlap aýdan görä, her mähelleden at ýazylýar. Deftere-de ýazylýar, şol adam guşysyna-da ýazýar we şol adamlar iki at ýazýarlar, şu atlaryny bir has tertipde ýazýarlar androidlerde ki, ertir gün hemmesini bir ýerde getirin, sin, fasele falany, sin falany, hemme bir ýerde getirýär, oň ertir gün näme etýärsiň bilýäňmi? Şol ýaňky defter tarapdan iki aýda iki tarap şol sms iberýär. Aýda iki wagt. Borjuň ponzamyny iberýär, bir aýat, hadys, teşwigy iberýär. Borjuň ahyrynda-da aga şeýle şeýle häki eden sadaka niýetiňiz bar, şu şumal hesaba guýuň diýip dowar ahym sms iberýär. We şu suratynda elhamdülillah özi nefere on müň tümen guýulsa bilýäňmi? Nagadar kän zat boljak, nagadar bir gowulyk boljak. Şu suratynda bar ahym ol ýaňky Peýamlasandan bir däne bir häkam şymaral mahsus. Mahsus şoňky. Om öňçäş tamam şu öz adamlaňa zatlaňa şu şymarany iberýäň aga şy şymary ýaňky Muhsinin diýjek bolýar. Şu şymara ýene näme haýryýan kişi. Şuny ýatdaş ediň diýmeli. Size aýda iki tarap SMS geljek diýmeli. We şu suratynda sen zol iberip durýaň, zol gidip gelip dur. Şu suratynda elhamdülillah bar ahim kän zatlar näme bolýar bilýäňmi? Wariz bolýar ýagny. Kän zatlar. On şoň üçin näme etýäň? Bernamelizi edip başarýarsyň. Näme diýilmiş pullary? Kän başça pul üýşürseň bolýar. Näme bilen näleseň bolýar? Aýy, kyrky, ýüzi, ýyly, ýedi gün. Şu harçlar ýeke bar ahym, babar ediň. Ýa-da şu wagt tamana şu tada birden eşek öljek bolupdy, o tada goýun öljek bolupdy. Millet haýsyny örter? He? Eşek öljek bolupdy, goýun öljek bolupdy. Haýsyny örter? Soň goýny örter, eşek ýadyňa düşensoň näme? Şu wagt ol indi yhtilafy gürrüň dursun. Musulman doganlarym öde, şu öz öllemize ölýäl hantama diýe, öle sadaka mele diýen gürrüň ýok. Ferz eden şu berilýän tertip dogry-da bolsa diýeýin-la, biziň jawan oglanlarymyz ölelmän gezipýär. Aýal doganlarymyz şeýle bir mübtela bolagly, fähşa mübtela bolagly, gurbanlyk çalyp berýän az. Şuňa meňzeş nägadar muşkilat bar. Biz şolardan gözümizi ýumup, Gelip şuňa meňzeş zady harç etmeklik aýa bir akylyň jaýymyş musulmanlaryň. Şu zatlar dogry däl. Oturaýly ahulla otursyn gürrüň etsin aga. Şundan beýläk sen aý dogaryňy getir näme bolýar haýryýa ber. Ýyl ýetäňi haýryýa ber. Ýene bir ha sen aý dogurdy gün dogurdy diýip durma. Beri ber başardygyňa görä. Nagadar üýşer. O bir jesede men aýtdym a, ýoluma salýan 1040 öý. 1000 öý hesap et, sagat ýyl ýetesini. Her öýde-de adajyk türkmen bir ýyl ýete berýär. Her öýde bir ýyl ýete berýär. 1000 öý her aýda, her ýyl ýete bermek bolsa, her hanabada bir habar näçe bolýar? Müň öýden her gelenimiz bir million hesap etsek näçe bolýar? Bir milliard bolýar. Fakat Ýolmasalýanyň fakat ýyl ýeteriniň ady bir milliard bolýar. Sen ozem hesap et, ol başdaky bihut harçlar bar, olary biz üýşüripdir, rahnamaý edip, ahun molla dil birikdirip, şeýle bir zada guýsak, baba biziň ysbatsyz hyýabanymyz galmaly däl. Biz jawan oglanymyz işsiz galmaly däl. Biziň jawan oglanymyz werişkasyz galmaly däl. Biziň jawan oglanymyz harç-harjatda galmaly däl, bilýäňmi? O gidip Türkiýede işlemek gerek däl. Nagadara sermaýa üýşüp, Nagadara eşjegal zaýa etseň bolýar musulman dogan. Ondan bärde-de zekat bar, üşür bar, muşkil ýok. Şol iki başlyk agaý palany sen biziň tarapyndan wekil, meh, meň zekadym, ber garyplara diýsin. Muşkil barmy? Hiç muşkil ýok. Hiç muşkil şerisi ýok. Sen zekadyňy getirýärsiň, şo heýriýäň başlygyna berýärsiň, sen meň wekilim, Men şu zekaty saňa berdim, sen garyplara paýla. Nagadar gowy bolar musulman dogan. We şu suratynda bar ahym, inşallah taala hom biz mekdep ýörtüp bilýäs. Ýadymda men Kötükde mekdep ýörtjek bolamyzda, onsoň şonda ahullaň biri aýtdy, Aman Allahun diýdi, sen mekdep ýörtmeli diýýäň diýdi. Biz şu öz oglanjyklarymyzy diýdi, Bir şu tomsuň güni bir aý 40 güne getirip bilemzok, sen muny ýyla on iki aý ýörtmeli diýip aýtýaň diýdi. Men diýdim, näce şun Belüsistan ýördüpdir diýdim, Horasan ýördüpdir diýdim. Näme muşkil nirden bileýin? Weli muşkil biziň bernamamyzda. Eger biz şol Kelasaý mekdebimizi şundan puýa edip başarsak, maly bolsa etse, mal bolsa etseň bolýar ony. Ussady sen aýlyk dikýäň, ussat sabyt gadam durýar. Ondan soňram Oglanlar bar ahyryn ýabşyryp goýduk bu salam şeýle. Iki aý, üç aý öňçä palan gün Ystahra gitýär. Ystahra gitjek bolsa gyýbat etmeli, palan etmeli. Ol bir bahana. Jeňňele gidilýär. Nagadar gawlukly bilen bir süýji, jezzap bernameleri jawan oglanlara, oglanjyklarymyza mekdep suratynda düzseň bolýar ki şolary şol Tefekkuraty ýehudiýeti öwretýän birneme kudekleň başyndan turzup alyp gaýdyp, gelsin şu zatlaň başynda tursun. Başarýas biz şuny ýaly. Osam şoňa meňzeş musulman dogan medarsy dinine mynagat abat boljak. Osam sen wagtyky bir musulman doganlaňa sen şu döwürde kömek edilip dursa, oň sogaby nagadar bolar, nagadar dereje bolar bilýäňmi? Osam şo taýdan aýtjak bolýanym, haýyşym şi, hemme musulman doganlarymdan, her gaýsyňyz şuny ýördüm bilýäňmi soň ýördüň. Biz-de öz başardygymyza görä şuny ýörtjekdä inşallah taala. Her kim tanşy bar. Öz taýpaňda ýördüň. Ha, öz taýpaňda. Şu bolar bolma harçlary sowup beriň şeýle gaşy. Zekatlary üýşüriň. Otuň bername riz ediň. Nagadar sogap bolar, nagadar sogap bolar. Nagadar sogap bolar. Aslynda şuň bir gabyly bar ahym bir. Aslynda bir tanap boljak zat däl şuň sogabyny ýani. Inşallah şeýtsek şu umury öwez tutsak musulman doganlarymyz. Jawan ogly ki terani şeker etýärler. Babar et. Düşse diýen hüjrede hak bar-da oglulla. A oglulla bar diýen wagan maly kömek etýärler. Aýdym men palança berýän diýipdi, o Tehranda karhanasy bar, şoňa meňzeş bar ýagdaýlary bar, rahatjak baryp kömek etýän oglulla bar. Million-million pul üýşürseň bolýar. We şo puly şu forum öz aýallogullarymyza, jawanlarymyza, şu forum mekdeplerimize, medreselerimize, aslynda bar musulman dogan, aňyrsy bir dökülip giden ulakan nygmat Türkmenistanda nagadar nygmat bar-a, nagadar mal bar. Ýaň ol Hajy ahun Ahmedi bar ahym. Hamad ahun Ahmedi. Allah şyfa bersin bendäne. Ýaň mejlis bolanda näçe gerek diýdiler? Näçe gerek diýdi? Bir milliard gerek diýdiler-de. Bir milliard 600 million işipdir diýdi, eglemäjek. Nireden geldi şu millet ber? Bir az estagfurullah. Allah hemje towfik bersin, şo taýdan inşallah taala. Ýene türkmende näme boldy? Musulman dogan men ýürek sözümi aýtjak geplerim bar, menden gyn görmäň ýöne. Türkmen dürtmeseň düýmer diýýär. Türkmen namys namys diýýär. Biz biz binamysçylygyň nämini ýatdan çykarypdyrys. Sen binamysçylyk näme şi? Türkmene binamys diýseň dogry ýazyň, haýran galmaly. Emma şu binamusy halatda bagşaňa binamys berip, gyzy gezip biýä, gelni gezip biýä, aýaly gezip biýä. Şony binamysçylyk bilenak. Näme diýip şükür edip ýör. Şony bilenak, bilýäňmi? Şony oýandyrmaly bolupdyr türkmene. Şu binamysçylyk garşy. Inşallah men indiki jeleselerde Allahdan towfyk berdinden olarda aýdyp bererin. Allah hemde towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.